Hemen salam dostlar, Mecit'im kanalına Təzə Show hoş geldiniz. Bugünkü mehmanımız Han Pervanov. Han. Assalamualaikum. Ve aleykümselam. Hoş geldin. Olmay. Tamam. Yaxşımı? Cansa. Tamam. Seretini her görüşümýärler. Akepterin syomkasynda. Gönü canlı ses bilen bilýän Təzə Show gepleşimizi. Canlı ses bilen başlaýar. Başçysyny bırak. Gün doğur, ay doğur, öz vakti bilen öz vakti bilen süýçer almalar başa gaýdyrmış todarıp mı kalbim kıssanma hemmi zat yer ve yer bolur başa gaýdyrmış todarıp mı kalbim kıssanma hemmi zat yer ve yer bolur bir ömürde numalada gaýly var adamların garası var ağı var şükür yöne ehli zadın şägi var gassanma hemmi zat yer ve yer bolar şükür yöne ehli zadın şägi var gassanma hemmi zat yer ve yer bolar Madam olup durmaz okudun doli başını bilin tut, pisi tut teli kuştun mallarının dikilişi yali Kassanma hemmi zat yer ve yer bolur kuştun mallarının dikilişi yali Kassanma hemmi zat yer ve yer bolur bir ömürde numalada gaýgy var adamların garası var ağı var şükür yöne ehli zadın şägi var gassanma hemmi zat yer ve yer bolar şükür yöne ehli zadın şägi var gassanma hemmi zat yer ve yer bolar bir ömürde numalada gaýly var adamların garası var ağı var şükür yöne ehli zadın şägi var gassanma hemmi zat yer ve yer bolar şükür yöne ehli zadın şägi var gassanma hemmi zat yer ve yer bolar Gassanma hemmi zat yer ve yer bolar Gassanma hemmi zat yer ve yer bolar Berekellah bırak. Berekellah. Sesine sağlık. Yeni bir gerek. Mecit'im kanalımıza Təzə Show gepleşimize hoş geldin. Olmay adaylar. Mehmet Çat. Onu ne mi? Akepteri kalmatta işin başında gepleşe tayin olsan başlayar. Başlar. İlk bilen bilýän bizim gepleşiklerimiz formatında interviewumuzda canlı seslerde ilkinci soralım bir autobiyografiýaň ýagny özüň tanıp geçsen. Nerden sen näçinji ýyl? Men 1995-nji ýyl Bagra owutyna dogulum. Aşba şäher Bagra owutyna dogulum. Maşgalaly Şudan şaganma oglum bir gydyma. Alanam. Toy. Fungat Mektep okudun. Aha. Okan mektebim ilk aşo Bagra owutyna 29-njy orta mektebini okudum öňkü.
29 mektepden soň 3-nji klasy oturgam. Ramaşa diýilýärni. Bir defasy bekden internadyna. Şu taýyn tamamladym da. Dutar fawralymy. Ramaşany okudyň ha? Gatry. Inni maşgalada näçe doganyňyz? Özüme 5 dogan ullar men. Tüýeleme. Aha. Menden kişi owada gelip perwan bolam aýdym tagyň içinde. Dinleýijilerim köp tanýandyr. Galanym 3 tane gyzygym maglar. Bizden kişi bir durmuşa çykan maşgalaly 2 tane kişi okuwçy. Gatry gowy. Öz maşgalaň bardy aýtyn. Öz maşgalaň aýtmady 3 tane perlendim, mark oglum bir gyzdym. Olam uljam Ramaşada okapdyr. O eýen. Tüýeleme. Fortepianoda. Kiçimem Fransuzca näme diýýärdi? Düşündüm. Inni Ramaşada okudum diýen 3-nji klasdan ýalňyşmasam da. O çok oturup 4'e geçemizde şu takip. Eýem şo ýaşdan aýdym sada gönül şu okuw başlan wagtyň gylykman başladym ýa ondan ýer. Dinleyijilerim köp bilýänler. Men kakam Halipam, ilkinç Halipam. Türkmenistan halk artisti Pelwan Hamidow. Şol halk aýdymlary esasan kän Haliplarym öýgelýärdi. Aýdym sada kän bolan bir hili atam kär oýunçy mollum doganyny aýdym sada hormat goýup Vallahi Zalip qaraverde başga bir näse Zalip aqlat Sarif şu öýe gelip mehman olup aýdym sada aýdym sadaň içinde ulalım soň bir hili kişiligimizden gulagymyza giren. 4 ýaşymda da aýdan şu sünnet toýunda da aýdan ýejelem bardy şonu görkezdiler özüme. 4 ýaşymda eýem aýdym aýdýardyň. Şu gumly gelin ýylaryň mala aýdyp durýan. 4 ýaşymda eýem halk aýdym aýdýardyň. Ýani aýdymlaryňam has kyn da. Gatry gowy. Onu halk aýdyma näet başladyň diýip men pikirçe şu soraw gerek. Sebäbi halk aýdym sen şu bilen şu halk aýdym bilen başladyň. Kyn bilen başladyň ha. Gatry gowy. Kyn bilen başladyň ansadyň herkim başar diýdiler diýär. Dogry. Inni halk aýdym haýsy ýoldan aýdýan sen? Men halk aýdym esasy özüm Ramaşany oturam soň konserwatoriýa goýdum. Konserwatoriýada başlyk oturýançy. Şu ýerde dutarda aýdym aýtmak oruny okudum. O ýerde de elbetde şu Halipam ýanlar 10 ýyllar sadan olan Usat Halipam aqlat Sarifdan aýdym sada urundyk. Hasaplaryny halk aýdymlarda hasap diýilýär da şu her aýdymyň Halipam goýan bir ýol hasaby bar. Ýolda bar da şonu ýöredip şu hasaplary aqlat Sarifdan urundyk. Türkmenistan halk artisti Şemşat Hocaýew we Orhan Nazarov Halipam bardy. Aradan Merdan Bayram Türkmenistan halk artisti Kerwan Ýolbasarov. Ara bir näçe Haliplardan kän Haliplardan şu taýda konserwatoriýada bilmel we urundym. İlkinji Halipam men öz kakam. Onu oturam soň dutarda da ilki diýjek bolýanym. Men öz okany oglum dutar. Dutarda aýdýardym soň estrada soň geçdim. Ilki kyn öwrendim soň salma geçdim ýa-da. Aýny ertiriň böyle kynçylyklar bar içinde. Ýa beýişen näme? Inni kan gönül ağlamdan gelen soralardan berişdirin. Guwanç Ataýevden gelen soraw. Bagşy bilen aýdymçyň tapawudy näme we sen özüňi kim saýan? Bagşy ýa aýdymçy? Öz ýandana bagşy garap bilen. Sebäbi bagşy bilen aýdymçyň tapawudy öz çalyp öz aýdýana bagşy diýilýär diýip Haliplardan eşitden meňe öz eşitişim şol. Öz çalyp öz ýerine ýetirýän adama bagşy diýilýär. Menem elbetde öz ilki öwrünün kärimçe özüm çalyp özüm aýtmak da. Dutar çalyp dutarda aýdym aýdýarym belki. Özüm çalýardyň özüm. Şu adam çalýan. Da çalmak. Dutar çalýan. Çalýan. Başga näme çalýan? Fortepianonam jeýlerek bilen gitaram jeýlerek ýüzlerek çalýan edim. Düşündim. Men esasy oglum dutarda. Gatry. Dutar getirmediň aýagynda. Ýok, alyp gelmedi. Nesip bolsa dutarly da bir diňgäli inşallah. Şu bagşy aýdymçyň onu tapawdy şonu. Diýişime ýerine barar. Hani inşallah. Nesip bolsa. Ne? Jeren Bayram Durdyýewadan gelen soraw, şo soraw. Çağlyk döwründen aýdyp geçse we halaşan gyýdy bar bolsa, şo arada aýdyp geçse, şo manda da. Çağlyk döwründen, daş döwrükden gowy görülýär, ne ýürekde alan adam ýok dogrusu. Ýok. Ilki bilen çağlyk döwründen bir datlar aýdyp geçseň diýär-de. Soň
Eýam ululup Çağalyk döwrümde ýanky diýişinler esas şu internatda bolalym men şu taýda. Sağ olsun ejem kakam bir kösünçlik görmedi gara bir horluk kän gördüm diýme ýalançy görnýär. Iň esas horlugum aýrylykda şu internatda ýatyp hepde bir gelek öýe bar ýadymda. Iň esas aýrylygym şol. Ýöne söýgü temasyny öýtgeş çağalykdan ýadyma düşýän adam ýok. Ýok, çağalyk töýgü ýokdur elbetde. Ýetkinjek ýaşyny geçen soňra şo wagtlar başlaýar da söýgü. Indi şonu sorandyr birinji söýgüň ol bul. Üýtgeş geldiňiz şonu. Ya gelejekden gorkup aýdan ok, ýa-da üýtgeş geldiňiz şonu. Almakam bolanda bollugy bar da. Şeýlemi? Ýadyma şonu bar. Balya. Han tesirlerde değişip boyun barada kän soraw gelipdir. Kän soraw gelipdir. Ne soraly iki bilen. Boyun näçe bura? 160. 160 sawa. Soraw şo boyun kiçiligi näliýsem seni binjalaý diýämi? Edýädim ýa häzirem edýämi? Özüm bir hili binjalyk bolýardym. Niye bilemem, öwrençdim näme. Odal näle sahnada köprak öz deňduşlugyny aýdym-aýdymda içinde has kiçi faýlanyp durýan da olar depremden seredip durgan bir hili ýaýdan ýadymda bolsa, ýaýdan ýadymdan däli. Meňem bir boyum uzun olaýma la. Öz ýanymdan, ma planlaýan öz ýanymdan odal şeýle bolýardym. Ýöne indi öwrençdim näme bilemem, üýtgeş gatdyýar. Ştaýda gowur soraw adam. Bundan men ýadyma düşýär. 15 ýyl olal diýeli, 10 ýyl, 15 ýyl olal. Halk aýdym stilde aýdýan o diýen kän nälle de aýdymçylar bilen. Ve şu adam halk aýdym aýtýanlar köpelli. Şoňa näle garaýan? Halk aýdym aslında Türkmeniň milliligi de halk aýdym onuň täpdesi ura milliligi. Täpdesi ura Alep bilen bir ýol goýup giden miras bar, bir de dogrusyny aýtsam. Ýöne men özüme ulba habar baýdamak hiç şeýle ýöne halk aýdym aýdy bilýänam, aýdy bilmeýänam aýdýada şoň süýjüligini, şoň gadyr gymmatyny açyrýar. Meň pikirimçe. Men şeýle jogap berýän ele. Aýdy bilýän ussat oglanlar kän, gaýdylar, oňa sözüm ýok. Ýöne daşyndan aýdy bilmeýänlerim kän. Edil şolaň aýdy bilýänler bolýar. Şaýa goşýar da halk aýdym taryhy esas. Dutar bilen gyzakda. Indi şo öňkü köni halipalaryň aýdýan ýoly şu wagtça häzirki halk aýdymçylaram şo ýoldan aýdýarmy ýa üýtkedip? Dutar ora boýunça aýdanda 100 götürüm 100% bolmasa da 70-80% aýdylýar şo bolmaly fiýalla. Ýöne estrada geçireňde näme bolsa da köni halk aýdymlaryň ara kakul ritmler üýtgäp durdy onuň. Azyk estrada görä üýtgetler bolýan ýerler bolýar. Döwre görä da. Döwre görä gara diýen estrada geçireňde de şonu edil şol ýa-da dutardaky variantyny estrada geçireňde kynlyk döredýär. Jowy aýtjak bolsaň aýna jan desek gidende. Ondan azyk şo gelýän ritme görä saglap üýtgedilýär. Ýöne mysal üçin üýtgedilýär diýsem düýp götürdi, hasap şo ýerinde durmaly. Ýöne şoň azyk döwülýän ýerlerini bir gönräk aýtmakda diýänler. O döwülýän ýerler ritme dady. Owa, onuň diýjek bilen ahal ýoluny biz diýip şu sütün azaplyna sakjap barykda, ahal ýolunyň sütün azaplyna da sahaga. Sahaga halipadam hally bagşy, halipad kel bagşy garap, şonun bäri gaýdýar da gaýdyp onu sahagadan berdim orada gelýär. Mäne garap orada pes döwlet nur ýagdy berýän gaýdýar da halipalar. Miras bolup bize şunlar üçin gelenler. Ýöne şol asr geçen bilenem, ýa-da aýdymdan az kämilligini öňkü görä gaçdy. Men pikirimçe. Döwre görä boldy. Döwre görä kämilleşdirilýär diýär. Bara döwre görä azyk ne savrmenleşdirilýär da. Şo gowmy ýeretmi? Gow üýtgedi bilsen gowy. Süýjedip. Ýöne şak çekinden aşa däller, bir çak bilen. Men halk aýdym temasyna näme üçin girýän şeýle diýende men öz adymdan aýdýandyryn ýene. Menem öz adymdan aýdýan ýa-da. Opşy kabul etmeliler. Mysal üçin men özüm ýaşykam, kiçikemken halk aýdym dinlämokdym. Belki gowur halk aýdym çagabat gelmedim. Belki de
halk kaýdymy maňa gowy edip diňledip bilmediler. Näl diýeyim? Bir zat goşagym gelýär. Men özüme mine ulluq eden ugrumda şuýna Atabay Halipan ýolundan, Rowşan Halipan ýolundan şonu aýdam okdum. Aja diňlämenim, bilem okdum kan. Sebäp? Bilemok. Ken maňda oturan okdy şu wagtlarla. Öňe şu ulluq eden ugrumda näme aýdymlar diňlenýär da şu aýdymlaryny diňläp bir hili ya şolary indi düşünüp başladım şondan soň aýdylýan zat ähengine men näçe dutar gatap aýdyp görünýär onuň çykman bilýän estrada ýoluny kan bilem. Men goşaýyn ters taragyny. Men dutar bilen gyjakdy halk aýdym diňläp bilem okdum. Te manysyna düşünem okdum. Men estradada halk aýdym diňläp öwrenemden soň söýjülüni düşünemden soň dutar bilen gyjakdy diňleýän. Bilem ama tersine ol, maňa tersine ol men seret has kämileşdirilen, has döwre göre edilen ýoluny öwrenimle ondan soň eýem has çuň has bir hakyk köne stilinde diňläp, original stilinde diňläp başladym da. Men aslında şu 2019-njy ýyldan şu estrada şu stil aýdyma ýerine ýetirýän. Aslında 2019-da men onuň aşağı şu dutardy ýerine ýetirýän. Gaty gowy. Ine şu täzir halk aýdym diýip kän agdadyk da. Eger mümkin bolsa saatan dalarymyzam taýin bolsa bir halk aýdym diňlälim bura. Näme diýäň? Başysna. Inçe hulusyny başyna aýtyrajak bolýan da sen. Entek güýjüň barka, entek energiýa çeşmeň dolka. Böyle oluyor. Alipalar ne estrada ýoluna ýerine ýetirilýär. Akdylmarym aýdyp beraýyn, olar. Gaty gowy. Jemle aýdym esas toýlarda bolan. Başysna. Gelin ay gül yüzüm aralime ay benim edi dostum ardım ayda yensizlere ey yar benim bardım yetirin ay yol kaşı karavıdan ağzından koz bir tutmuş eylem bilir senin zanı tavsırıp turun kaydım ey ya seyir mi sen ya pekir gamdan bağrımı yırtar vaksa sırlara koy versin vay bir karış boydun artar nikabın götürdü cemali elim tutur ol cemal aşık mil bulyan gün günün bitir ya degilin nuruzdur gün halzar buldudur salama gelin kıydır vay akıdım aralime
sakladın gelin can alma bilin vah alma bile hurmani Aparay önürdünü vadırıştın gelmen yılgırşığa mail min akılım aralimey Ay durdu baş tüyüp kara özü gelini gelin bağdıra çıkıp hınalaptır kolunu Ay arkada çıkanına birisi görmek gözünü korkuncumdan men öldüm Akılım armay Gül yüzüm arulmay Ay sen benim maralimay Hiyal kavvethen ya Arkada versen ölürsen Vakt dosturunu ağladık Vakt düşmanlarımı güllürsen Ay elinde sakdığın var Yine bana gelirsin Yılgırsına mayılım Akılım arılımın Gül yüzüm aralimey Berekallah. Sesine sağlık bra. Şu an benim bir adıma Serdar Çarif'in gepleşigini aytdım. Buram damar gaynat ya da ganım var. Devin desurun ol bir tarafından şunu dinlep bilen bir şeyli bir. Hem hoş hem enerji hem lezzeti. Berekallah sesine sağlık. Ama şun badında men gön bellek geçeyinle dostlar, Han Pervanov'un özünün YouTube kanalı var, özünün Instagram var, TikTok var. Aslında men iň soňundaydy ýa-da bunu. Men şu wagt gün aýt geçen sebäbi gün ilhamlandyrdy, höwes berdi. Hökman agda bolan Han Pervanov'un TikTok'una, YouTube'una, Instagram'ına bellek geçen hem berden çykar hem aşakdan silkalary gün basyp agda bolan sebäbi şular ýalaýdymlar iň birinji bolup dinlemek üçin. Ve şu taýda ýene bir zat şu at aýdym diýen höweslendirdi. Nuri pek sowada uratdy bra. Menim Han Pervanow filan edýän dedim. Teň özüňe del. Nesip bolsa öýe gidýän häzir. Gelnejem üçin ýürüýte bilen Nuri pek iň gowmat alar. Nuri pek. Ay taňjawal. Men bra. Nesip edenden sağ olsun. Nuri pek ýürüýte sowat. İşlerine. Köp sağ olsun. Aydan canlar sağ olsun. İşlerim bunun meýlap. İnşallah aýdan bolsun. Lerläp ýokary derejelerde. Şonsam tuğulama gelin aýdan esasy. Iň şeýle bir mata temasynda iň şeýle halayan brendleriň biri. Işiňizde sünnik sağ olun. Minnettar. Dowam etdik onu. Soraulymyza. Indi seret bra men sorag şeýle bereyim. Belki tehel gödegrägim bolup biler ýöne. Şular ýa sesiň bar. Bellek geçen. O men gow görmek üçin ýa ten öwmek üçin aýdym. Hakyky aýdan şu dinleýän aýdan. Şular ýa sesiň bar, şular ýa tananlygyň bar. Özüňe göre fan bazaň bar, dinleýijileriň bar. Ýöne nem üçin sen ýyldız däl? Yine doğru hakyk. Käwagt öz ýanyndan diýerler. Ýyldız zatyn olup özüme diýenem tapylýar ýöne. Men hakykatdan özüm ýyldız hasaplar bilen. Sen diýene özüňe göre fan bazaň bar, dinleýiji. Şu dinleýijiden tanımalygyň özüňe göre bar. Ýöne men bir öz pikirimi aýdan ýene menem bir konkretny pikiriň eýesdir diýilen zat ýok. Ýöne men öz pikirimi aýdan meýjaň içinde bolanmy üçin sen ýyldız däl. Men esasy näýli öz ýerine ýetirmeli aýdym ýerine ýetirýän men bolly kendimizi tarapdan pisse özüme aslında da. Meýjam ýuwaş bolan üçin men ýyldız däl diýäň-de.
Bilemok, belki dinleyijilerin göwnüni yaramayan bolmamak, aýdan aýdyna köpseýeni. Yo, aýdymlarda men ýaňy bellek geçdim, talandyňa. İlk bilen wara biram Niye nesi edip bereke var? bellähim bilemen ýani. Doğrusu planny götürjekler bolun. Bir aýdym bilenem ýylly boldy bizde bolup görünürken. Bar, tamam. Ödem şol ütköş aýdym aýdy bilen doğrusu. Men planly Diýmen, bir aýdym bilen ýylly boldylar, owa ölerini kön kösemen gowy. ýok aýdy ýani. Ha. Kän sözüm ýok. Ýani opsiyon diýjek bolýan. Ýani nesi diýesim bile esasy şu möller. Aýdymlaryna doğrudan ýa-ni aýdymlaryň içinde gowy dinlenýänler, amma onuň muny awat gelýändiň kän ýöne. Ýa-ni sen diýişiň ýaly meje tarapdan ýylly hasaplap bolan okşu. Men häzir näme üçinligini öz pikirimi aýtyp geçsek, ondan öň. Nesibem zähmet. Zähmet gerek. Ilki bilen sebigi, zehin gerek, zähmet gerek. Olar bolmasa bolanok ýöne. Hemmesiniň gatdalyna da birinji bilen goşşugum şu nesibede. Men pikirimi aýdaýyn, näme üçin sen ýyldızlar? Men pikirim. Sebebi ýaň diýdiň da ýokarda. Gowy bellek geçdiň, kakam ýyldız diýdiň. Şuwa tölemäň bar. Gowja maşyn minýän. Hemme zadyň gowy. Belki finansawy ýagdaýdan kösenmediň, başga taýdan Hudaýa şükür kösenmediň. Şoň üçin belki hujum bolman bilermi? Diýmini şoň üçin. Ýürüýte şoň üçin. Näme tarapdan hujum bolman? Yani sen şu barny şükür edýäň, artykmaja ýani hökman däl diýip. Men sana näder YouTube'da zatda gözledip ýa onuň saytlardan aýdyna gotganda zatda kän goýýan aýdymlar şoň urup durýan eken. Aýdýany media tama media urma pes. Men çykarýan işleýän işlem kän. Ýöne şonu ýanky diýişiň ýaly media tarapdan men halka ýaýradylam. Sen işleýän welin hödürläp bilen kän. Mesela onu Vallahi bundan beýlek biz nesip bolsa şu media tarawyny media tama olanlarına tapşyrýar. İşlemede ýaltanymak hiçem. Meniň dinleýijeklerini näme temada aýdym dinleýänlerini bilsem ýa-ni plan aýdym diýip haýyşdylar ýene-siler. Başardymdan men işleýän. Ol ýaltarak häsiýetim bar mesele ýok ýöne. Bir işlep başlasam ýygy men işleýän. Ýöne şonu ýanky diýişim ýaly material känni. Näme işleýän? Reklamasy, mediasy men şonu oňarmam. Nesip bolsa ana we müziğin olanlar wa media tama wa nesip bolsa hem dünýä platformalaryna üns berer, hem platformalarymyza üns berer, ýanky diýişiň ýalakda. Iň esas dünýä platformalaryna üns berer, diňe ýurdumyň içinde däl, dünýäden dinlerler ýaly. Nesip bolsa. Indi ýyldız temasyna gelýärse, ýyldız başymyza gelýär. Agoş motira, agoş şeytler gulaw bilen ana. Jahan Başy. Eşdişim boýunça ýerden bäri tanışlygyňyz bar, dormy? Sen Jahany öňünden tanaýanyň üçin sorag berýän. Bir-iki suňat işgärlerinden eşitdim-de. Jahan Başy ütkedi. Jahan Başy ýyldız keseline duçar boldy. Ütken taraplar bar o. Hey näme olam şan şöhrat. Garaz ýöne diýäýän on bagyş bolýan bolun. Sen ýeka taş dogran köplük emmi ýetip bolmak. Aňda adamlar olam oňa tarapyndan özüm suňadan üçin ordan düşünýän. Jahan şöhratdy görýändir. Jahan görýän olsa. Indi men şeýle diýen. Belki ýanky diýişiňe bolup bilýändir. Awa ýöne men mysal üçin Jahan entek anyk ýyldız bolmanka, ýyldız ýoluna barýaka, men Jahandan tanışdym, biz gepleşik etdik. Ve häzir men pikirimçe media temada mysal üçin ýylyň saýlawy boýunça Jahan birinji ýer aldy. Onu biz hiç kil derejede saýlanda onu hakyky halk saýlýar, dinleýijiler saýlýar da. Ve gaty ulugy tapawut bilen birinji ýer aldy. Soň soňky wagt çykarýan wagtlarynyň tutuşyna görä men baha berýän. Ve şoňa görä Jahan şu wagt arkan şekilde bir ýyldız diýär we men üçin Jahan ütkemedi. Belki men üçindir da.
Ve ýene bir zat goş geçen. Görüňdi ütköşükde. Owa. Görüňdi gulýalar ýitirip Iň tapan esas şo ýaly. da, bra. Iň esas şo Ýitirip da. tapan ýaly görüňdi. Adamlar şu tapylmayan belki diýendirler, ýa sen diýeniňle. Belki ýyldız bolmagyň ütköşükligi şodur, tapdyrmamak. Ay, onu diýsem bize de diýen tapylarlar onu. Diýen. Kan diýmän. Maňa da diýenler bar. Ha, Men bolmasa hiç ýyldız temasyndan gaty uzak bir zat. menem uzakly bolýan häzir bu tema girsem özüme öz ismi gaýtjaklarym bardyr. Şoň üçin kan girmeýin men. Biri ýyldız derejesine gelse, meniň pikirim aýdýan, belki men ýalňyş bir zat diýip bilerim. Biri ýyldız derejesine gelse, şo ýyldız awrasyny goramasy, şo Ýa-da gaýsa getirmek kyn şo. gep men ýyldız derejesine galmakdy diýemok. Ýyldız awrasy bolýar, belli bir awraň bolýar da, şunu şu awrany gorap bilmeseň men pikirimçe sen ýyldızlygy depçekän, aýaň aşagyna goýjakän bolar bilýärmi? Men pikirimçe awrany goramaly. Şonda gadyryň bolar. Indi bular men pikirim. Ama galandan bilmedim. Gelýär saňa. Bir ýyllap toýa gitmediň diýip eşitdim. Yani bir ýyllap toýa gitmäniňi eşitdim we näme üçin, näme boldy? Näme sebäpden? Elbet derdim tutýan ýa. Baga boldy 2020-2021-nji ýylar kadýan ýanysmasam. Ay, taý sebäpler bar da. Men kan giresim bilen doktor bolýan. Dost senem umydym üzdiler, ýollarıma demir diken üzdiler, dir wagtym mazarym gazylar giň jahanyň birden dar etdim durmuşdylar. Şoň görýüs aýdymdan getirdim men. Häzir oňa gelýär. Aýda 15-20 toýa gidip ýören bagşyp birdenem toýa gitmese. Issemi Hudaý tutdy diýler. her hile pikir gelýändir da. Ne men sana näil düşündirjegim bilemek dogrusu ýany. Çugan wagty çuga. Bu ýalnys adam galay. Bu wagt çuga sen ädmässeň hem ugruny bolup dur. Beýleňe seretseň senki dogry bolup dur. Da diýýän ýalňyşam bolsa senki dogry bolup geçip dur. Ýöne tersine aýlan bilýär da şo emme zatly. Saraya ýygyny. Ýa-ni bolýanlar bar saraya. Özüm şol gün birden saradym men. Tarp ýygyna saratdy. Ýöne Hudaýa şükür. Alyp çykyldy. Allah da önen gowun. İnşallah häzir ýygy has gowy bolar inşallah emme zat. Şo wagt ýa-ni sözüňe möýlen bolýan. Ýaňy han perwan bolup çykaýyn wagtlarymyzda şolar. 2019-njy ýylda çykdym diýen men. 2019-da çykdym 1 ýylla. Diýem 20-nji ýyl. Men 1 ýyl öňe näme etsem ýöredi. Ular emme işime ogurna bolup dur. Aralykda 80 bitirdim ýa-ni şol aralykda. Stil mütgöderinden oldum bilemok, näme üçin bolany bilemok. Şo 2019-njy ýylda çykaýyn wagtlarym gowdy. Soň toýlan köpel ogurady bolýan. Stil mütgötden men ahal ýoluna dutarda aýdyp görüm soň. Bu stile ýeşdimi bilemok. Men gowuny meşgul bolýar. Stil mütgödenme bolýarmy ýa başga taý sebäpler barmy? Men sen etsem toýlan köp videolaryny gördüm, hem 3 litrlik termosum bardyr. Şondan soň men özüm ýanynda gaýnan suwum alyp barýan toýa. Bärde näme diýjek bolýan şu wagt? Şo suwumy çaýmy özüm alyp barýan, sebäp daşyny berenler üçinem bolup biler. Men gowunyma getirdim de 1,5 ýyl 2 ýyl goly öňkü sesimden wapşe namjany almadım. Belki sen diýene şu wagt aýda 15-20 toýa gitdiň. Şol agar salyp nagruska bolup. Şu adam padryat 3-4 gün 5 gün gidilýän wagt bolýar, padryat. Şu wagt aýdýan men. O wagt men 1 gün toý togdum, 2-nji güne sesim ýok. Gurulmaga sesim ýok. Garap her iş sunudy işlerinde bolşýar, herkim öz durmuşyny kynçylyklar bolýar da. Agoş siz ýanynızda akademiýanyň çaýyňy sunudy. Jahan bagş üçin. He? Sebäbi geçen gerek diýdiň ol
Şu gün aýtdy çot sesini to ertir ýararmyka ýokmyka diýip şondan soraýanlar. Sizem ýalňyz akydym o. Ýok, ýani esas menen esasan ýa şu adam alyp gelýän. Beýle, ýatly o. Berkim içinde bir jadyl bir da bardyr ýa-da wagtla bir kort ýanarma. Jadyl termiden çykorýar zat diýip başga gelen. No, değişmez. Ha, degiz. Yani abisini qaynan su. Öýde O bir ýyl depressiýa bolandyr da isse-isseme bir ýyl özüň bir kel sussuň baslandyr. Şonu näp biň geçdiň? Ay şükür sabır diýip belläsim esas men şükür edip bazı sabır edip Hudaýa galana dogry diýip açdyrdyl açyldy dara. İnşallah. Aýdýana ýa kendi taýlap giresim bilen ok temalara ýöne. Sebäpler bar. Ýatly o. Nesip bolsa mundan soň has gol bolar. Şuýda belläp geçýär. Indi nesip edenden Han Pelvanow bizim media temada platformalaryny polny media teman olanlaryna berdi. Web Music media tema indi. Hem midin tarabyna bizimkiler seredýän nesip bolsa tapawyny görürsüňiz. Has köp täzelik bilen Han Pelvanow garşyňyza çykar. Nesip bolsa. Ne soru? Çariýewadan geldi. Han Pelvanow ýalňyşmasam Pelvan Hamidowyň oglumy ka diýen, näme üçin ol öz kakasyny TikTokda hiç görkezden okdy. TikTok'da ay bir kısan video hesabı koydu. Ben yani esası öz account'u olan son Pelvan Hamidov tip öz account'u var TikTok'tan. Şunu girip öz ağla ve varsa onun ma video taýlap koyup bir gat diýär eken başga noktan. Varsa men ýazgym böyle ýany ýaşa jigim taýlap bere garasa öz account'unu koyan son ken belläp durmak bilerek toýda bolan ýaglalar menilen bolsa alyp paýlaşýan. Edil kena ýokdur dogrusu hakykatdan mükşdandyr bolsa. Ana görjek bolsaňyz aýyr TikTok bar eken arkaň girin täzeliklerini görüň gaty goý. Düşündüm. Gelin gyýlanyň üçin aýtyp biljek gel. Olaryň nähilek ýagdaý. Indi biz oglanlarda, erkeklerde şeýle de bilýän bir nälitim durmuşda çyn dost ya bir dälle bir näçe dost. Şoňa biz üçin şo zat möhüm, bir şo zat mätäçde esasanam öz adymy aýdaýyn. Men hani erkek doganym ýok. Şoň üçin men üçin bir hakyk çyn dost gerek bir zatda. O şo barada men dost barada soraýyn. Ve men eşitdim seň dostlaryň ya tanışlaryň tarapyndan köp allantyň. Yani gödögrek diýin, sokulypsyň. Ýok goýrakluk diýen men. Ýok goýrak, ýok, aňsat şu ýakynlama ýandy, haýy togrumda adamlar. Eşo ýok goýrakluk edil dara esas. Näme boldy? Näme üçin şoňky eşitdiler ýalyp gep men gowuma geler ýalyp. Eşitdiler ýanky 20-nji ýylda diýen suçymam da ýanky aýtmadan goşgy aýdyp berenim. Şoň üçin dostum, togrumda adamlar sebäp boldy da. Dost saýyp göründim, daja dost diýmeýin, dost saýyp göründim. Şolar sebäpli şo ýagdaýa düşdüm. Hakykatdan golja iýildirdiler de. Şo derece. Aýny. Herkime özüne gorarak da bilemok. Men planyp aýtsak gelýär. Ni dost aýdymlamam kendi şo. Men şoň üçin diýen, dostlar düşünjäňi ütkedimi? Şolar ütkedimi hasda o şeýle diýen. Çyn dost bar, adamda bolsa biri bardyr. Bolmasa olam ýokdur. Ne gysgaç şonu düşünýär. Çyn dost, hakyky dost diýen adamda bir ikisi bar olam şo bolsun. Şondan artyk ýokdur çyn dost. Ol çyn dost bolan olam. Olmasa birim ýokdur dogruykda. Dost säl olur, ýöne tirkeşilýän oglanlar dogruykda. Aslında diýmen tirkeşilýär. Ýöne dost ýok bunda da tirkeşilýär. Hakyky çyn dost säl, tirkeşilýän oglanlar bolýar. Hakyky dost başga bolýar. Şuat. O tema ýerdik. Men pikirmçe her bir oglan üçin, her bir erkek üçin şo möhüm wajyp temalardan biri. Şu temalara girdik. Teňem dost barada aýdymyň bar. Bizim mikrofonumuz var, bizim saz adamlarımız var, taýyn.
Bir aýdym eger mümkin bolsa dost bardy senden jan fest alyrmy? Ýur şu dost men kän gujoklanlar işim düşüp barsa yalan bolup dur. Düýün kymaňa derdin aýdyp aglanlar bugun men derdime bilen bolup dur diýe. Öwes gerçek. Maryň şahyry. Şoş güýüne ower aýdym etdim. Aza bir ýerine düşdi dinleýijilerime köpse bazar kabul etdi şonu. Şurada da dinleýijilerim hemmetiniň janyna bolsun. Bir gollaýan şunu. Elbette. Örenle ýetdiler. Bolup dur aýdyp bereli. Baş üstüne. Dost deyip meni ken gujuklarlarım Dost janip meni ken gujuklarlar İşim düşüp barsa yalan bolup dur Dük maňa derdin aýdyp ağlarlar Bugün men derdime gülen bolup dur Dük maňa derdin aýdyp ağlarlar Bugün men derdime gülen bolup dur Atayına kim pulunları Kimleri yetip bilmedi kim kovur yari Eğit bir haramlık tapsa kaykmayan biri İl gözünü beşeğilin bulundur Vah bir haramlık tapsa kaykmayan biri İl gözünü beşeğilin bulundur Hayda Meysel, hayda vurey! Yaratta! Şıdaman istek derdi Dost hitraysan bir ullamarda Vahyin sendin kıymatım edip her yerde Özü arasaca bolun olup dur Yen sendin kıymatım her yerde Özü aksa süýje bolun olup dur Dost deyip ýar deyip yüz bermän şenin Bari bir ulu diyar gideýdim mundan Sen deyip saralsak yeni gün Dünyada yeketek gecen olup dur Vaktinip saralsak yine gün Dünyada yeketek gecen olup dur Dünyada yeketek Keven olup dur Berekella. Berekella. Sesine sağlık. Dostun yananlarım, dost üçün yananlarım. Dünyada yeketek Dostunu yakanlarım. yakanlarım. Berekella. Aydym eşitip berkim özüne göre sapşeňejini alanır da. Men söýleýän son kaydymlaryň has köp durmuş aydymlar, näme üçin? Durmuş demesini ilkirene dinleyijiler kabul edýär. Hemen şol durmuşy ýaşan adamlaryň ýüregine batýar da ýerine getiren aýdymlar. Ondan käbir adamlar durmuşdan şikayet edýärler däre.
Böyle şu durmuşy ýaşaýan durmuşlaryň özlerini döredýänler bilen oklar. Şeýle diýelim. Käbir adamlar gynansak da, yani hemişe pahyr knopkany basyp berýär. Hemişe. Bir zat Aýdyn bolsa da ermek gönläp bolsa da aýdaýmyny diýen o, öz ýanynda. pahyr knopkany basyp berýär da bilýän. Ve sen diýjek bolýan zadym, şolar durmuşynyň eýesi diňe özi. Şu durmuşdan bir yerden bir zat gelir, täsirlik bolar, bir ýyl şu zada garaşylýar adam bilýän. Aslında durmuşyň özü täsirlik. Yani durmuşdan ýa-da bir zada garaşýarlar diýen. Şu täsirlik özüň döretmeli. Şu täsirlikleri görmeli esasly. Durmuş ýaşaýyş diýip bilen esasy. Yani diýjek bolýan gowy sözler. Yani durmuşdan täsirlik garaşman, sebäbi durmuşyň özü täsirlik. Gowy. Hudaýa şükür ne asuda ýurdumyz we paragadyn asmanymyz we arkadaşymyzyň serdarymyz gaýtynda bir. Näme işleseň, bir özüň killen sala işledip hereket edilseň näme kärde bolanda dolar. İşläp bilseň kazanç edip bolýar. Öz günüňden ardyşkaýdy diýenler, diýen ardyşkaý etmän özüň azyk bir galsaň hereket etseň, şoňra algasaň, Hudaý sana özüň nesibäňi arsykyň berýär-däre. Ne şular ýaly ajaýyp durmuşy bagşydan şupur tutdy men ahyrman arkadagy serdarymyza bir hakyky türkmen raýat ökmüni köp sag bolun aýdýan. Elbetde şu ýurdumyzyň asudulygyny müň ýurda çarşaklarlar. Elbetde häzirki döwürde hasam duýulýar da şular. Şu ýurdumyzyň asudulygyny näme almagy ýatsaň ýatýan, tursaň turýan, işleseň wagt işleýän. Näme deseň elde mümkinçilik bar da. Hudaýa ming şükür. Gara akylly adam bolsa azyk bir hereket edebilse, her kim durmuşyna şikayet etmän ýaşap biler diýip bilýär. Öz pikirimçe. Eneşden gelen soru. Bagyt diýip näme düşünýäň? Bagyt her bir adam öz ýoruşyna bagly, meň pikirimçe. Maşgylaň awatlygyň bagyt, ýoldyň paragaçylygyň bagyt, çağız bilen gülüp şad diýen oýnap görjün bagyt. Şu iýäniň içýäniň arkaly isleşiňe geçmeň özüm bagyt meň pikirimçe. Bagyt hemme adam öz ýoruşyna bagly. Hemme adam duýup bilseň bagyt. Şu wagt iýän içýän diýdim, bir zat ýadyma düşdi. Belki yani bizden ullara has gowulýar, bizden kiçileriň köpsi bilmänler, ýöne şunkal bir zat diýen dostlar. Men kiçikämde prostoy şeýle diýende, ýöneköy mandarin, apelsin bar. Diňe täzil diýerdik da. Hakyky. O ýerde hazam şolar ýaly. Sneakers, şu täzil towudumyň içinde sneakers çyksa, bu bizden bagtly çağa ýokdu da bilýän. Şu wagt bar, çağlar sneakers. Ýene bilýän. Döwür şo derejede gowda düşünýär, şo döwürüň gowulugy şu. Hakyky döwürüň çağlar. Ýöneken gadryny bilen okşan edýän azyk şol füýjetmelimi bilemi wala bir. Indiki çağlarken şolaryň gadryny bilýär. Barda hemme zat ýeňilleşdi. bolanokda. Bilen hemme zat ýeňilleşdi. Barda gadry köpöllü. Ondan soň ne bolup duran zat ýöne bolup dursa, şo füýjül bolanokda. Azyk füýjetmeli şonu. Men iň gowy bilen soralan birde we men her gepleşikde berýän şolar. Güýç nämede? Men pikirimçe güýç anamda. Güýç anamda. Hemme etjek işiňe bolan anamyň bolsa, şoň alyp çykyp bolarym kadýan men. Alyp bolarym kadýar sebäbi bolar. Sebäbi ýanky ýagdaýda men aýdýan, şo ýagdaýda da ananyp çykdym dara özüm, öz başymdan geçen zady. Men şondan çykjagma, bir nesip bolsa bir ýolum açylyp bitişegine anam bilen çykdym. Şükür bilen, sabr bilen çykdym. Atow. Sen üçin pul näme? Pul her kim üçin her hilep bolýar. Käbir adam üçin glavny pul. Esasan. Esasy zat. Men üçin ilki bilen abray. Pulun ýokurdy. Pulun bitirmejek işi ýok diýenler käbir adamlar. Bitirmejek iş eken.
pulun bolanda da bitmejek işlerken. Mesela şunu sağlar sen alayjak galsın satın alıp bilen. Ajalyň ýetdi gidýär. Ya bir pul bilen bitejek işiňem bolsa şol pul biten ok. Ýöne barıp biriniň ýüzü bilen haýyşdy bitýän işler bolýar. Şunu şoň üçin pul eýän bir nomra diýni biljekler men. Birinji awray, biram Yani bir gerekli serişte, ha? Gerekli serişde hakik. Ýöne nomra diýinler. Geçmişinde bir zady ütgetmeli bolsa, näme ütgederdim? Şo günden ütgederdim. Basan ädim ýalňyş basan ädim diýerdim. Şo 2021-nji ýylyň görüň. Şonu ütgederdim. Sebäbi men durmuşyma dogrusu o ýetdi däre. 4-5 ýylmy huwadyňa ýardyndyrdy. Şo bolupda sana şeýle sapak beripdir da gaty möhüm sapak beripdir. Goý şol şowa bolup bolan gowy däm. Gowy men şo adam ilerde bolandan bilýän. Şu öňüm gelenden soňum gelsin diýen nakly bara bilýärmi? Şu sebäbi başda bolup men şo saplanan gowy bolşolar. Kän gowy bolşor. Sebäbi eýem ýaşyň bir çene baran soň şo ýagdaýa gelseň, ýygyňy tapaýmak kyn. Götürmek kyn bolýar. Täzeden güçlenmek kyn bolýar. Ýaş wagtyň şo zady başyňdan geçirip, özüň taplap alyp çykyp gelseň şol gowda şol. Gaty gowy. Has köp puşman edýän zadyň näme? Ýok, ýani puşmançylyk ma. Ana Ýöne özüm gaty inanjam men şo ýagdaýa. Özüm halamak şonu. näme tarapdan inanjam? Ay ýokyrak diýen adamlar inanjaňrak menden şonu kän ýumşak bolmaly, gerek ýerine şu gatylaňam görkezseň bolýar. Şonu kän edibilemok men. Durmuşda iň gorkýan zadyň näme? Ýakyny ýitirmekden gorkýan. Ýitirennem maga ondan awraýdan açmak. Gorkýan atlaryň biri. Men pikirimçe her bir erkek düşünjesine sahip bolup da iň gorkýan zatlaryň biri şu awraýdy. Awraýny ýitirmek, awraýdan düşmekdir. Ýakyn kim ýakyndan gowy dogry elbetde erkek hiç kim ýitire bilme ýakyndan. Yo ol aýry gurrun. Men biýjek bolýan imin o. Düşün awraýny araslamak kynary. Diýelim, hayır sahabat üçin, kömek üçin, toya muht gidýän ýerleriň zatlaryň bolýandyr. Şoň gaty şo zat ýyldız bolan soň mesele ýok. İnşallah ýitirmeginiň şoňky Allah'tan. Sebäbi elbetde doly sahabyna da doly bar. Soňun toýlaman baýarantyrdy men edil. Öňe san aýmarlar. Öňe şeýle özüm baryp gutlak gaýýan toýlam kän. Men käbir agyr soraglara girendirin gepleşiň dowam boýunça sebäbi sen agyr aýdymlar aýdýan. Ana sen halk aýdymyňam şeýle bir manyly agyr aýdymlar aýdanyň üçin men senden şolary soraýan sebäbi senden has gowy jogaplar alaryn diýip. Ve bu gepleşikde senden has gowy jogaplar aldym. Men gepleşikän uzyn tutjak gel sebäbi entek gowy aýdymlar aýtyp berýän sen. Yani şuda diýesim gelýär han. Gowy dogry ýolly barýan. Talant ba, nesip bolsa agdalarymyzdan gowy şekilde gollarlar. Yani gepleşimize geleniň üçin ýene bir gezek minnetdarlygym bildiresim gelýär. Ve ýene bir gezek YouTube'uny belläýin, Instagram'uny belläýin, TikTok'uny belläýin, dostlar gaýra edin. Biziň medýatymyň güýjüni görkezin. Atçat edip, gollap, han duýsun medýatymyň şeýle bir güýji bar eken dip siz anlanýan. Sag bolun. Şeýlelik bilen gepleşikde gowy soralar, jogaplar alınmykam diýip pikir edýän, umyd edýän. Siz hem halansyňyz, halan bolsaňyz like basyň, tesbirlerinizi ýazyn. Ve hökman suratda şu gepleşigi dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Ve akepteriň olanlary berekellah işläp durlar. Ne sağdan dalamyz janyňyz sag bolsun awa. Eliňiz dert görmesin inşallah. Han Pelwanowdan nesip edenden ýene janly sesde bir del 2 aýdym diňläli mümkin bolsa han. Gulha wassalam.
Gepleşige täýdim getirdim ben. Ha, ýürüýte gepleşik üçin. Onu ilki şoň bilen başlaly. Sevgi temasyna durmuş. Täze bolsa birazjyk aýdym barada aýtyp geçe. Aýny oğlum durmuş temasyna şo ýalňy ýylakda garap dur. Durmuşda bolup geçen zatlar aýdyp berende düşünýärdim. Gaty gowy. Onu oğlun gyýyp taşlap bagdylan okda oğlun ram taşlanýa garap. Zatlar barada da. gaty gowy. Mümkin bolsa başardy. mediatymy gepleşigimiz üçin ekskluziw şekilde şo täze aýdymyň bilen başlalymy? Tamam. Gelme uçun Karıştın şunça val Geçen günüm barnan Gadıgı kaçan Peyda etme Gözün yaşap durmağın İllimin sözüm Onğuğu başar Peyda etme Gözün yaşap durmağın İllimin sözüm Onğuğu başar Utanmadın mı sen yeni de gelmene Vah dertlerimde gelaymedim görmene Yaralarım bitti dost peymene İllimimsi özüm olmağı başar Yaralarım bitti dost peymene İllimimsi özüm olmağı başar Hey gözüme görünmen gelmeyi başar Hakkım yoktu seni sevmemin için Ne mehulli izah dönmemin için Seni minni minsiz kalanım için İnni minsiz senim olmağı başar Seni minni minsiz kalanım için İnniminsiz senin olmağı başarır Utanmadın mı sen yeni de gelmene Dertlerimde gelaymedim görmene Yaralarım bitti dost peymene İnniminsiz özüm olmağı başar Yaralarım bitti dost peymene İnniminsiz özüm olmağı başar Yaralarım bitti dost peymene İnniminsiz özüm olmağı başar Utanmadın mı sen yeni de gelmene Dertlerimde gelaymedim görmene Yaralarım bitti dost peymene İlliminsiz özüm olmağı başar Yaralarım bitti dost peymene
ummagy başar. Yaralarım bitti dost sepeymenem, illimin sözüm ummagy başar. Gözüme görünmem gezmegi başar. Gözüme görünmem gezmegi başar. Berekallah, berekallah. Sesine sağlık. Tamam. Ne bile kovlukmuş nire var yarsın, sorgun var sana, dur sana vakit. Köyüne digip yine arın al yarsın, sorgun var sana, dur sana vakit. Köyüne digip yine arın al yarsın, sorgun var sana, dur sana vakit. Nirede durulgan, nirede kendin, hani birin südün, hani sen kaldın. Vahşıgabın idırlap tutuşun yanın, sorgun var sana, dur sana vakit. Şugabın idırlap tutuşun yanın, sorgun var sana, dur sana vakit. Kimi odu sallım sen, kime berip kimdin barın allım sen. Ansan oğlun ne günleri sallım sen, sorgun var sana, dur sana vakit. Ansanları ne günleri sallım sen, sorgun var sana, dur sana vakit. Yetişemok min idimdan algasap, gül-güllen köpür yar etmeli hasap. Ömrüm geçip bar yar ödümü kösep, sorugma şugap yok senin vakit. Ömrüm geçip bar yar ödümü kösep, sorugma şugap yok senin vakit. Sorgun var sana, dur sana vakit. Sorgun var sana, dur sana